Türkmenistanyň paýtagtynda gurulşy öýglan eden iri infrastruktura proýektleriniň biri Aşgabat City'niň durmuşa geçirilmeginiň geljegi näberli görnýär. Hökümet 3 ýyl mundan ozal dabaraly ýagdaýda başlanan we gyýtky wagtyň içinde birden toktadylan proýektiň gurulşy barada resmi derejede hiç zat aýtmaýarka, gurulşyň bolmaly ýerinde hiç şeýle işler alınıp barylmaýar. Ol ýerde hiç gille gurulşyk ýok. Ajaýyp we görnükli Aşgabat City'niň gurulmaly ýerinde ýolunyň urunda diňe ak öý ýaly bina guruldy we hemme ýerde binalaryň şekli çekilen uly banerler ýerleşdirilipdir. Mundan başga zat ýok. Ne ýaşy saýlar, ne de propagandistik türkmen telewizionynyň masp edip habar beren beýleki binalary bar. Dip habarçymyz Atamrat Şaý ýolunyň urunda gurulşygyň bolmaly ýerine eden saparyndan soň öz görenlerini gurrun berdi. Aşgabat City proýektiniň gurulşy üçin bölünip berilen ýerleriň suratlarynda we video ýazgylarynda gazon ekilen we arça agaçlarynyň nahallary oturdulan giň meýdanlary hemde boş ýerleri görmek bolýar. Türkmen häkimetleri Aşgabat City proýektiniň täze paýtagta öwrülmegine garaşypdy. Taslamanyň eskizine görä toplumyň bir bölegi hökmünde 12 we 35 kat aralygynda beýikligi bolan 200-den gowrak belent bina gurulmalydy. 2020-nji ýylda başlanan gurulşyk 1 ýyl soň hünärmenler topragyň durnuksullygyna ünsi çekenlerinden soň toktadylypdy. Şol wagtda Aşgabatyň şäher häkimligine golay çeşmeleriň Azatlyk radiosyna habar berýärler binalar üçin çukurlar gazylyp başlanan wagtynda yer ýüzüne golay ýerasty suwlar tapylypdyr. 2021-nji ýylyň iýulynda Aşgabat City proýekti bilen meşgullanýan hünärmenler gurulşyk meýdançasynyň epesli böleginde yer üstüne ýakyn ýerasty suwlaryň tapylandygyny gurrun beripdi. Şonuň bilen baglykda proýekti işläp düzenler şeýle uly toplumyň şol sanda onlarça belent binanyň gurulşygynyň howply ýagdaýda öredip biljeginden howatyrlanypdy. 2021-nji ýylyň ahirinde şol wagtky prezident Gurbanguly Berdimuhammedow täze şäher üçin saýlanan ýerde inženerlik we gözleg işlerden geçirilmegini hemde durnuksuz topragy berkitmek üçin zerur çäreleri görmegi buýrupdy. Şondan beri Aşgabat City'niň we beýleki gymmatbaha dethalaryň gurulşy bilen baglanşykly zeykeş suwlary guratmak meselesi hökümet derejesinde birnäçe ýyl gozgaldy. Şu ýylyň iýul aýynda Aşgabatda ýerasty suwlary çekmek üçin birnäçe uly drenaj tunnelleriň guruljagy habar berildi. Türkmenistanyň döwlet mediasy olaryň 2030-njy ýyla çenli Aşgabatyň eteginde peýda boljakdygyny habar berdi. Aşgabat City proýektiniň geljeginiň nähili boljakdygy heniz belli däl. Häkimetler şondan bäri onuň gurulşygyna degişli planlar barada hiç hili düşündürüş bermediler.